Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Sapar ağa salamu alaykum. Salam Halmurat, gowumuzun watandaşlar salamu alaykum. Buyur Halmurat, söz sendendir. Hawa ikimizin mesağı gurrun etmänmezdi. Bir topar wagt boldy Sapar ağa. Halmurat ağa. Mesele kan Sapar ağa. Esasanam ýurdun içinde bir tarapdan açlyk, beýleki tarapdan susuzluk problemasyna ýüze çykyp dur, gün-günden ýetileşýär. Belki şol susuzlukdan başlar, suw ýetmezçiliginden. Sebäpleri nämedi? Çözgüdi nämedi Sapar ağa? Şu barada biraz göz aramızda gurrun edeli, vatandaşlarımızdan bilip kalır ya. Näme bolup geçýär ýurdun içinde daşyn suw meselesinde. O suw meselesi Halmurat ağa. Koronaňdanam, diktatorundanam, beýleklenkidenam agarrak bolmagy gata ihtimallar. Biraz gatyrak gurlar, Eşdilenokmy? eşdilýär, golayra otursan daşarakda durandy biraz pesay gelýär. Häzir buny düzeder Halmurat ağa. Ne? Aýtsaň bolýar. Indi näde? Edil ýanynda oturan ýa. Bolýar. Suw problemi ýöňem bady ýöne halka bolan soň nemedilen okdy da, kän bir bildiren okdy. Indi suw problemi ne o wansan ýem bir killen bäri şo suwy bilmedim siyasi nemämi ýa-da maddi nemämi öwürjek bolup şolar ýalak siyasat alyp barýarlar da. İran tarapyna geçen suwlaryna ýapypdyrlar. Biziň hem o wansandan gelýän suwumuz derýada şo owanyň üstünden aýdýanlar. Şo terhedinden geçip gelýär-de. O murgap, tejen şeyleri aktır. Olaram bilmedim şu wat yapılmy ya yaparlar, onu yaparlar. Onu tiyatro tövdä üçin bulanıp bilýärler. Beýleki nemede meseleler üçin bulanıp bilýärler. Ýöne şeriýetiň aňyr tarapynda da biziň toýdaşlarymyz türkmenler, özbekler, olary da näçin suw bizden artyk bermeli diýen bilemok. Sebäbi olaram ekmeli, biçmeli, ýaşamaly, ýaşamyny dowam etmeli. Olaram biziň bir bölegimiz. Biz isläli, islemäli, o da şeýle. Ýöne amy derýadan Owganstanyň bir kanal alandy kartada görünýär-de. Ýöne büýül suwam gurok geldi. Ýöne bu ýagdaýlary teretmezden bu problema elmide ama bir nomurly problema bolup durýar da. Sowet döwründe de şonu alakdyr suwa gaty dikkat edilýändir. Ýani gelişine, ýöne sarp edişine türkmeniň gynantagym bilgisi akly yetmedi. O biperwaýlyk ýa bilgisizlik mi onduny näme diýsen gelişip duran näme. Ýadyňa düşýän bolsa ötünli ýagdaýlardy. O Sultan Bent diye ýa-ni Murgabyň emesinde 4-5 sanak bent bardyr. Hawa. Tuğdanlar şolary ýaryp ýapyp bilmän. Soňunda da ýapyp bilmediler de. O suw üýşmeli, ýygnanmaly, toňum ýa-da ulanmaly. Näme şu wat marat eretseň suw ýokdur. O paýtany ekwen bilýänlerdirler. Ekjek zatlaryny ekip bilmeliler. Şolar ýalak ýagdaý var, käbir habarlara görä paýt ekmäni bir goý bolsun etdiler diýen ýalara habar var, on dogrymy ýalanmy, onçatyny içinde däl görüp bilemdik da. O ýöne ýylam gurok geldi. Gaty gurok. Ýeke Türkmenistanda da dünýäň galan ýerinde de gurok. Ýöne biz suwy ulanyp bilemdikdik. O ösripli, ýani peýdali, ýani rejeli ulanyp bilemdikdik da.
Şu adam şeyle yönü yurdun devletin yer su varada siyasetim yok diysen düğünden yok diysen has doğrusu oluyor da. Sebebi yeri ne dayıhane verdiler ne devlet bunu ullanma aklı bilimi bilgisi var da. Ne halk kullanıp billi ne devlet ne şoğur basıp yatir. Dahili kızıl yağlak yerlenmez. Ya bu ulu betbakçılıktır. Bunu böyle ansat çözümü yoktur bu meselen. Bunu dine akıl, bilim, bilgiyi çözüp bilir. Türkmen pervayetçiliğinin neticesidir bu. O diktatör diye olun, diktatör dörüdyen şu bizim nememizdir, ne Halmıradağı Bırdat Badır sağdın cemiyetin temeli, fundamenti cevapgerçilikten başlayandır. Yani maşgalada enesinin atasının çağatının geleceğine cevapgerçiliği, çağalarının enesinin atasının karılarının önündeki cevapgerçiliği. Son yeni bir önemli dat badır. Yani özün geliştirme de kendin görecek netilim önündeki cevapgerçiliğidir. Özün geliştirmen maddi yağdayın kovulunma mümkünçülüğü nollun maşaktadır. Onu hemme kişi hemme dadi devletten, komşusundan, başlığından ondan bundan uğrayadı. Yani adamlar kahte bir ayna seyredin. Özünüzü görün. Bu da atlan takası özünüzsünüz. Yani cevapgerçilik diyen zat cemiyetin temelidir. Yani maşgalanım fundamenttir. Sağdın cemiyet bolmadık yerde hiç iyili demokratiya ya da boleliğinlik mümkün değildir. Şu da adı siz ruhsat verseniz hem isleteniz hem islemeseniz hem tebigat ruhsat veriyenlerdir. Allah Teala deyin, tebigat deyin, yönü siz özünüz cevapgerçiliği duyman, ne maşgalanız idil maşgala olur, ne tidin yani maddi yağdayınız kovuluşup bilir. Biri vermeli, bir bağ kağıt çıkıp yatır, bir yatmalı, o üstümüze yağıp durmalı diyilen düşünce var da. Yok, olur yalak düşünce. Yanlıştır. Şunun için hem medat cevapgerçilikten başlayandır. Cevapgerçilik bar yerinde sağdın cemiyet bolup bileyendir. Sağdın cemiyet demek sağdın başkalarının toplumudur, cemidir. Şunu kurup bilmeseniz, şu duyguyu gelmese, şunu düşünülmese, size hiç kim, dünyada hiç kim, kova adam, arası adam, edenli adam size hiç rahat edip bilmez. Şunun için yığıdan ayna seyredin, özünüzü görecek olun. Ben o bir naydiyanla ayna seyredin. Çağalan onunla cevapgerçiliğin, özün geliştirmedik adam olsan, kârin, hünerin, bir kudretun yoktu. O biyune çağalan ömrünü özün zaylayanını düşünmen gerek de. Şu düşünceler geliyence siz hiçbir yerik varmazsınız. Şu millet, şu düşünceler gelmese millet yok kork gitmelidir. Sizden şu at nimetine geldiniz. Yani kritiskin nokoduna geldiniz de.
ya eylek ya beylek. Şoň üçin her bir zadyň jogapkärçiligi bardyr. Şondan başlaýandyr. O demokratiýa gurjak bolsaň, o çüýrük jemgyýetiň üstünde demokratiýa oturup bilmez. Nädip ýaşatyn? Siz ine aýdyň diýimiz bir pikir aýtdy da. Siz demokratiýa ýaşap ýörsiňiz diýdi. Sebäbi diýe köpçülük şunu kabul edýär. Köpçülüğün demesem demokratiýa. Şolary ýalak durmuşy özüňiz kabul edýäňiz. O el çarpyp öýrenýän bar, el galdyryp öýrenýän bar, hyzmat edip öýrenýän bar. O ne hakiki demokratiýa, köpçülüğün demesi bolsa demokratiýa diýjek bolsaňyz da şonu ýaşap ýörsiňiz. Ýöne jogapkärçilik bolmadan hiç zadyň bolmaýanyny ne durmuş diye gözüňde sokup görkezýär da. Ondan bundan görjek bolmaň, aýna seredin diýen. Ýene bir tapar. Aýna seredin görörsiňiz. Şu atlaň hemmejesinde siziň goşundyňyz bardyr. Özüm ägir goşundyňyz bardyr. O goşundyň nemeti size başka biri diýanam edip bilmez, ýani böwedem bolup bilmez, özüňiz isleýäňiz. Ene atasyna mektebe öwürýär, otady näme okudylýandy, näme edilýändi bilýär. Ýani çağalan kitabyny açaňda da hemme zat görünüp durar. O jogapkärçiligi siz başka birinden ödülýäňiz. Ne? Su meselesinde de dünyada teknologiyalar var, teknologiyalar var. Yani ağzını açık kalırsın, halmırat. Onu öğrenen, bilen adam Türkmenistan'da yok diyeceğim oluyor. Yani yurdun en ulu problemi sudur. Yani su var da hiçbir ne ilim var, ne bilim var, ne tecrübe alışverişi var, ne düşünce var. Ne sizi gelecek nesil, şu dayalan yeriniz var, Türkmenistan'ın töwereginde. Şoň üçin 4-5 nesil gargynjy size günäs sizdedir. Yani şuňky aýagy üstünde gezip gören adamlardadır. Onu siz başka yerden gözlemeň. Ne? Şu arada şuňlukça aýtjagym şu, oňa pikir gelse aýdar Halmurad aga. Gaty dogry saparagy şu aýdylan zatlardan many çykaryp biljek adamlar özleri düşünür, döwletiň näil howpun ýa gorpun öňünde durarlygyny öwran gaýtalap aýdyp gelýär. Geçen ýylyň ýazyndan bäri näme etmeligini daýhanyň, näme ekmeligini, nädip öz durmuşyny gowlandyrmagyny aýdyp geldik. Ýöne şu neçeli şu sözlere kulak asyp şu berilen nesihaty alan adam ene bolmady diýip düşünýär. Indi suwly mesele dolanyp gelsek sapara. Hakykatdan dünýäde de suwgutçylyk bar, o ýöne bizde şol Merkez Aziýa regionuna suwgutçylyk has ýeti duýla. Hiç açanın su bizde bir arzan zat bolmanyda. Şoň üçin ol suw damjasy altyn zänesi bir döwürlere bar, şolar ýaly ýörgülli nakyp. Ýöne şol suw baýlygymyz bize gelen suw erejeli ullanyp billikmi? Ol başga mesele. Ýöne şuň erejeli ullanarlyk suwam ýok Türkmenistanyň territoriýasynda. Etjek bolsam ýok. Şo da indi seredin Awganistanyň oýnaýan oýuny. Ol döwlet ýa şumal 44 ýyl uruşyň içinde oturan, o taýda ýa 4 nesil emele geldi şol uruşyň içinde. Olaň infrastrukturasy, döwlet infrastrukturasy ýok diýsem bolmaz. Hökümet diňe belli bir provinsiýalarda ýa etraplarda ýa aýdal vilayetlarda öz sözüni ýöredip bilýär. 60% oňa hökümete boýunamagan. Ine şular ýaly dağınık ýerde olaram özlerini pul isläp ýa baýlyk isläp, siýasy utuş isläp, sen aýdy şunu ýa
Elbette bağlap bilen. İran'a gidiyen yola bağlap başlap, o arada maglumat geldi. Türkmenistan'da da şol kanal ayrılıktır diye da şol ayrılan için şol yılı gurukluğa bir o kanalım ayrılanmalı amderiyen suğunu o arada büyük bir durup geçerse önümüzde gepleşiklen bir. Tanar yerler, amderiya kanalın yağına vuruluptur. O etirek demesinem ol niyadır. Hava İran'a verdi 25 yılını. O 25 yılın geçti hadire malonat belli miydini. Onu işbir taşlama gelen balıkların yolunu yutköttüğünde kenarya kıyasayan millet näme daşy melmo yerler. Garat halkın aradası bilen yaşan hükümet yok da bizde son 30 yılda. Tapara ondan su meselesi gaty yetişül duyulup başlarını ona näme bilen bu torjoğunu hana Tacikistan bilen Kırgızstanyň arasyndaky geçen hepde bolan konflikt görkezip durdy. İki tarapyň adamlaryň jemlendi 50 golay adam wepat boldy. Yüzlerce adam yaralı boldy. Näme üçin? Şol suw paýlaşyp bilmenlikler üçin iki döwletiň arasynda. Ya iki milletiň arasynda. İkisem musulman döwleti. İkisem Ramadan noti agdy bekli. Ýene-de bir-birini öldürýärler. Diýmek suwun gymmaty bulardan dini gymmatdan musulman ymmatdan ýokarda durýan bolmaz şemer. Ya açlık kaňırsy deme Halmurat ol açlık näme ettirmez diýede. Bu dokluk näme diýdirler. Ine bilen kam şol ine Gurbanulyň hökümeti hökümet diýip adlandyrjak bolsak nire we näme äser edýär? Biz şu hökümetiň ýokdugyny halka düşündirjek bolýarsa, käbir meseleleri bir sagatda çözülen meseleleri var da karar alýan bitdi. Şoňa da güýji ýeten ok. Daşy işleri barada aýtdyk. Ine KGB barada aýdaly. Ine şu zatlar ýani suw meselesini odadyňda. Bu da bir döwletiň howpsuzlygydyr. Ine şu suw koduryny ýani şu taýda gyzyklanýan oýunçular bardyr, ul oýunçular. Şonu oýnap şu taýda ýalyn çykararlar. Uruş çykararlar. Bu da şolun ellerini güýçlendirýär-de. Ýöne bu zatlaryň hemmejesiň ýani öňüne teredeňde görünüp duranda da. Inni men başka meselelere geçesim gelýär. Bu zatlaryň hemmejesiň öňünde gorku adilýär-de. Bilýän adamym aýdyp bilen ok problemany açyk halka ýetirip bilen de gorku zerarly diýilýär-de. Gorku bir Halmurada täze Türkmenistan bolsa-da şu wagtdan başlasaňam gorku deňdir terrorizmdir. O terroryň temeli gorkudur. Bizim düşünmeli zadymyz gorkuýny siňdiren, şoňa siňdirmäle kömek eden, goşun tesini çykarman kömek eden, tesini çykaryp kömek eden hemmejesiniň adyny halk bilmelidir. Bu jenaýatyň nemesi halkyna edilip bolunjak iň uly jenaýetlerden biridir. Şoňa iň ýokarky jeza ömürlük türme bolsa ömürlük türme, atuw bolsa atuw. Şoňa ýöne gyrada durup teretdim diýen şeýdibem goşan adamlar amma da. Şoňa çenli. Sebäbi bu ýörüýte edilen neme? Bir topar adam bunun çöreklerini geçirip yemet bören çöreğini tap börülür. Şun esasında. Bun başından biz tägem düýpleri iýinip bilen dok da, ýöne iýinen ýerimiz kasam bardyr. Kasamyn ýadan nädir? Kimin ýadany bilýän. Bir nazar Hudaý nazar diýýär. Ol adam marada biz aýratyn gurrun ederse. Ýöne ol adam bolun on kaptalynyň bir topar kuramalar var. Bilim ministrligi var. Selam
Onun dörücülük, O yazıcılar olmasa var. o katlığı var, o KGB'si var, nemesi var. O şonu ne şu adam şoňa hyzmat etýärler var. Bilip bilmän, o bilmediğin sen günäden boşa diýenler ondan gaty neme bolun adamlar. Ne jogapkärçilik diýen zadyň nemesi temelini şol oturandyr. Sen bilip et, bilmän et, ýöne netije ortadadyr. O biz gorkuýuny terror bilen deňleme getirmelidir. Düşünjämizde de, kanunumuzda da şuňa yataklyk ýapýar, ýa nemede sadeystwie, ýa saputstwie diýilýär. Ýa türkçe yataklyk edilýär da, ýa terrora kömek edilýän bolsa. Dünýäň her ýerinde şu jeda bahadır. Gorky terror bilen desseň zatdyr. Sebäp terrorun fütünü gorkudur, gorku salmakda. Mafiýaňam, bromoçuluklu jenaýetiňem hemme jediň düýünini gorku ýatandyr. O gorkuy deňdir terrorizm. Ne şuňa goşan adamlaryň hemme jediň ispitagyny edbermeli. Ne lüstrasiýaň gerek geriştaýdyr. Sizin bet bagıtçılığınız ol başka zatdan nädir? Bu düşünme jok bolup berýän adamlar var da. Düşünesi gelmeyen, sebäp çörek berýän yerim var da bu. O gorkyan ýeniň bilen nemeden okda. Ya bunun etap sindirdiler. Oňum käbirlerin agdak geçtik köpsüniň üstünde ýamaşkan durur. Gorky sizi şu ýagdaýa getirendir. Ya onun sindiren sizin dogonuňuzdur, kakaňyzdyr, iniňizdir, garnaşyňyzdyr. Siz hem gapdalyny sesin çykarman duran adamlarsyňyz. Bunu düşündürýän adamam bolmady. Ya düşündürmeli adamların başka yani çöreğini yani üstü yağlı iğmeti için başka zatlan gurrun edendirler. Bunu gurrun edecek adamların üstüne hücum edendirler. Her tüytlük yol bile. Yani o zatlan hem becerisini şu temadan katı kän gurrun etmen miken yani Halmurat. Bu açılmadık tepleri şeyle vururken onu hükman etmeli saparağı. Sebäp men aýtyp gelýän näçe kimiň her gepleşigimizde diýen ýaly. Bir nesillen arasyndaky ara gatnaşyk gitdi. Onu ýöritetdirdiler. Şol ähli şol öňkü hökümetiň eden jenaýaty, ogurlugy, jümürlügi, bir genosidy şol nesil bilen çüýräp ölüp gabra girmeletdiler. Täze ýetişdirilen nesile ene inkubatordan çykan ýaly hemme şol ruhnamada şol çäreçi şolar ýaly. Bulan aňyny hiç da siňen agym, sebäp bilen aklada geçmişin. Onun şol ýanky sen aýdysyň ýaly soňga diýişärler şumar berden kadar Hudaý Nazarow diýdi. Köp adam ay bir atly abrylyny Türkmenistan halk yazıcısı. O halk yazıcısı diýerler-de. Emma on eden işini halky geleceği bilen näçe nesili ýere sokdy şol ýazan kasamy bilen. Ine adamlar onu bilip etdi diye bilmän etdi diye şol çöreğin üstüne ýa oň üstünden gara işbil çalmak üçin öz bähbidi, öz maslahat üçin bütün halky şu güne düşürdi. Ýeke ondan däl bu taryhyny men gaty gowulýan sebäbi bizim öýümizde o bitinçäni getip görän wagtlaryndan bilýän-de. Men kakam bilen türmede o ki bile oturan şu ölümden halat edenim şu bağışa şimdi öldürecek bolupdurlar da. Sebäbi adam tatýan eken. Şu atlar kurçoğu inen. O 20-21 ýaşlaryndan. Onun o taýda bir kurçoğu ilen soň tıptırmaýarlar ömrüm geme diýençe.
Şuunam şol hökümete daşından içinden hizmet edip, ol bizim çepimizden, sağımızdan gelip çümüklak görýärler, diýişlek görýärler. Şol ýaşlyk döwründe KGB danos ýazan adamlar öz ýoldaşlarynyň üstünden, öz işärleriniň üstünden, ýa tanışlarynyň üstünden, goňşularynyň üstünden bar, olaram sypdyran sen dilhatyň bar, öňde soňdy. Şoň üçin şol diýerek bir şu zatlar bize jogap bermäýip oýnap beren oýunlar sapara kim bu zatlary düşünýär, halk bilen. Emma atışmaly taryhy bolan wakalary halka aýdyp bermäň. Meňem sahypamda ýazyp durýan rada şu döwür zatlary aýdyp berýär. Niýasyň eden işleri bardy, beýleki bardy, biz bilýän zadymyz ýok diýär. Meselem şu Ýaşlaň Türkmenistan barada bilýän hiç zatlar ýok. Geografiýadan bilen okur da düýünde ýaşlar bilen bir ýeme toplanykda. Şonu aýtjak bolan sapara şu zatlar barada ikimiz gurrun etmese, ikimiz deň duş adamyň gyzap duran ýok, gel halka şu zatlar aýdyl, ýaşlary şu zatlar aýdyp berel, oýşulary bir tejribe bolsun, görelle bolsun. Eger gömülüp ýaty öýlerinde çykýan ýok. Adam diplomlasan, beýleksen, eýleksen, şol döşün kasyp bererler bar. Hiç bir görnüne sapara. Seret boş dursun Almurat o da jenaýatyň bir görünüşidir. Yani jogapkärçiligi jemgyýetiň öňünde, başgalaryň öňünde jogapkärçiligi ýok diýmekdir. Ol doktor bolanda da, näme bolanda da özünden başga adama haýry ýokmasa bolany bolmany desseňdir. Bizem ýyldan artyk gerek görüp edemiz o jogapkärçiligi duýup edýär. Bizim ýagdaýymyz şolonkudan elbetde olmasa bizem oturup bilýär. Nämämize gerek? Ýöne sagdyn jemgyýet jogapkärçilikden başlaýandyr. O demokratiýa diýip gyýranyň bilen bolýan nädir demokratiýa? Jogapkärçilik öz çağalaryň öňünde, ýa-ni döwletiň öňünde, ýa halkyň öňünde däldir. Halk diýmegem sen maşgalaňdyr. Sen öz çağaň, çuwaň, eniň ataň şolaň arasynda jogapkärçilik bolmaly. Yani özüni gelişdirmeýän adamlar bar da. Onuň şol adamlara gariban, gowy adam diýilýär da. Ýok. Sen nämen gowy bolup bilýär? Sen öz çağaň öňündäki şoň gelejegini köýdürýän da. Sen özüň gelişdirmedik adam bolsaň, birinciden maddi ýagdaýyň pes bolmaly. Ikinciden sen çağa berip biljek zadyň näme? Men günäm ýok diýip bilýärler da şeýdip. Öyle ýene de bir tapara diýen aýna seredin. Aýna seredin özüňi görjek bolun. Şuna ýetmäň halkyň jemgyýetiň, ýani türkmen jemgyýetiniň içine goşandyňyz badyr. Onu jogapkärçiligi bilen ölçünýändir. Yani şol atlary düşünen soň ýoluňda baçylar, ırkyňyzdan baçylar, onsuz aňryk ýol ýokdur. Halmurad aga, men aýdyp biljek zatlym şuunlukça şol, men bu tema taýinly görmedim, ýöne ekspermentum. Ya näme gerek ki biziň aramyzda taýlyk? Ýol käbir temany öňünden bir pikir edip demetmeli ben ýöne. Ýok, çok ýurdun içindäki problemler görüşimize göre, bilişimize göre aýdyp bermeli. Biz bir başladyk terrorizmden çykdyk diýe. Biz ilimler akademiyasının öňüne çykyş edemler, halkymyz bilen düşünýär. O taýda da halkyň özü bilen düşündirmek gerekdi. Gaty dogry her kişi özüniň maşgalasynyň başlasa, gelejegini görse, şoňa jogapkärçiligini duýsa, şonu bir zat bolar da. Bolmasa ol ýok, biri edip bermedi hiç kim gorunma. Ýöne men begenlerýän bir zat bar, onuň hökmen aýdyp geçmese para. Hudaýa şükür, ene gün-günden halkyň düşünjesi şu tarapda ösüp başlady. Ýazylýan kommentlerden, edilýän çykyşlardan, gürrüňlerden, adamlaryň söhbetdeşliginden jaň edip aýdýarlar. Görünüp durda ýurt, millet aladasy bilen, öz aladasy bilen, çağlarynyň gelejeginiň aladasy bilen ýaşaýan adamdan sany
gün sayın ösüp barýar sapara. Munun bellep geçmek gerek. Yok ösmeli başka da çıkalga Başga yok. ýol ýokda. Şol ösmese onu buzağı bar da çyrap guturjak da. Şo suwun uğraşy ýaly. Bilim kesilip guturjak da. Şoň üçin menne begenlerýän, umytlandyrýan zat şol. Ýöne näçe wagt talap eder şu jemgyýetiň oýanmagy, adamlar şu zatlary düşünmek ol. Bize nämälim bolupdy. Ol adamyň ýene-de özüne bagly bolupdy. Jemgyýetiň özüne bagly. Ýelde bir derejä ýetenden soň ol öňünde böweden bolmaýar hiç tarapdan. Hakykatdan hem şeýle. Ilymly, bilimli, geljegini, etjegi işini bilýän, düşünýän adam olur nädip ol garşy dursun. Aňyr kılıp. Onun Korku guralyny ullanýarmy? O korku guralym ol diňe ol belli bir derejede, belli bir wagtda çel ullanyp bolýar. Yani olum hemişelik derler korku guraly. Olum geçýär adamyň başyndan. Deme ondan çörek görünürken Almurat yankı yine ben misal getirip bereyim ne. Ne 25. noyabrda çağları kendime ettirlerden münden uğrak diýerler-de. Muallimler yankı üniversitetin, selhod institutun, politin yine de bir toporun adyny aglap neme diýerler-de. Ýöne biz bilen gürleşen aýdýalar şolary ýalak boldy diýip ýöne ekrana çykarmaly ya artık bilgi bermäli özlerinden sorasaň aýdyp biljekkäl men dogonum plan ýerde işleýär. Garnaşym plan ýerde işleýär. Biz gol çekdik şu zatlara memetmedlik üçin. Adamlar bunu halka ýetirin, sizin borcuňuzdur. Ya şol bennilen öňünde çeken görgüleňiň öňünde adyňy gidläň men adyňy açyk neme durmak ökman näler ýöne şolny halkyň nemetine ýeter ýalak bolmaly. Ne 25. noýabr barda kän toruglar ne oglanlar goýdy gelýärdi. Ne şo taýda bir üýtgeçik bir jenaýet bolan boldy. Ne halkara gurumaty var. Kızıl Haç, Krasny Krest ýerdi. Şwýçariýada merkezi ofisi var. Men 3-4 sapar gittim. Känem ýadaşdym. Şolar bilen köp wagtlap kontaktladym. O hemme jetinden personal tanıyan. O bizi öwürmen halkara gurumatyny şolary görkezmäli. Şonu edip bilen oklarda. Ol süýdi, gatygy, eýleksin, beýleksini beýlede gorurlar. Şo taýda yankı ýalňyş zat boldy. Biz okey. Yankı sizin ýarlygyňyzy biz götereli. Ýöne görkezin. O dünýäň niretinde var yankı tutsok edilen adamlary enetine atasyna hotarlaryny ýylla bir sapar bolmaz. Var 5 ýyldan bir sapar görkezmek nämeden gorp geldi. Onun şu nemede men wödüpem bir kiçik wödüpem dan ministerim. Halkyň içinde de awrayım bilmedim. O bir belli bir derecede badır. Ýöne onuň içinde mendenem ya Barış Şeyh Muradow'tanam ya beýleklerindenem has awraýly wödüpet boýunça da öz adam kärçiligi boýunça da edeni işleri boýunça da adamlar bar. Ne halif meclisiň başlygy tagandyr. Ya da KGB'ň başlygy Tapar Seýidow. Ya da Serhat Kulluň başlygy Kabulow. Ya da öňkü sekretar çıkan sekretary bolan Rahimov. Yeni şolar. Bolun hemmesi bizden ýokardaky adamlara. Ýaş boýunça da, agram boýunça da, terede oýuňda da şondalar. Ýöne hem üçindir yankı şun gurumaçysyny daşyndan neme diýerler-de. O biz ol adamlara akıl verme ýagdaýymyzam ýok ýa-da planda edin diýmäge de nemämiz ýok da.
Olur ýalyk agramyz ýok-da. Ene oýunlar gurulanyň şeýdik gurulýar-da. Oňam ilk bilek birinji Niýazyň çykan demesi bardyr. O ýani Serdar Durduýew diýe şo familiýany ýadynda saklan. O şo adam gaty kandidat bilýändir, şuň nähile gurulanyny nemedendi. O iklimtik geçýär-de. Gurnan nemeden Niýazy şey diýär-de. Ondan soň onu ýalňyşlygyny gördüler, bu kent Nityanif diýendirler-de. Ondan Şeyh Muradowy geçirdiler. Ondan şey dip dörd adam innemedip şonu figürü dettirip nemetdiler-de. On şo spiteýär seyredip görüň adamlar. O taýdaky adamlar ýani biziň akylymyz bilen ýol ýörejek adamlarym däl. Bu da atlary görüp oturan adamlar. Bilýän adamlar. Bize ýumuşy ýürüp bilýärler. Gitden şonu bir öwren edýän hereketleri, nemeleri bir ynanarlykmy dämi? O özünden tözel diýip men bir ýöne araç bolan adam. Türkmenistanyň 10 ýyl KGB'niň başlygy bolan adam. Bu da atlara ýani akly sapardan almalylar, ýa baristan almalylar. Her kim özüne üçin wüzipäni ýerine ýetirýär. Ana şol adamlaryň ýanynda howsarlar näme üçin göwerilýär mysal üçin. Bu aňarsyna ul neme ýatyrda. Ondan başga-da biz 92-nji ýyldan bäri bolup geçen nemeler bardyr, ýagdaýlar. 92-de boldy, 94-de boldy, 95-de boldy. 98-de boldy. Ine şo gorky nemeleň başlangıçydyr. Şol işlere gatnaşan ýani следовательden prokurorundan süýdüne çenli. O şol kurirden KGB'sine çenli. Şolun hemme jedin halk bilmelidir. Ýeke. O milletden hem haýşym o şo bilgileri aýan edin. Biziň üstümizde bilen edin, başga bir ýerdiň üstünde bilen edin nemesi ýok, şonu halk bilmelidir. Şolun daznany edip neme diýänine çenli. Şu oýunlaryň kim guranyna çenli. Bu da atlary düýüplü el almalylar, almyrada. Dogry. Apara, maňa ursat ber, men 5 minut menen düşündürün şu zatlaryň üstüne goşaýyn. Sen şol studentler barada aýtdyň da, şol ýaşlar men özüm bir näçe gede gaýdypdym da, şol başta 8 adam gönü ýygynylyň atlaryny tapyp bildiler de 2002-2003-nji ýyl. Soň wasan 120 ýyla ýetdi. Emma aýdylmadyk sanlar atkan edi. Niýe bizim tutulup basylan adamlar. Ne şo barada täzelikde gurrun habar çykyp başlady. Ýani saparagan diýeni menem tasdiklenýän zat men ýanymda edildi de ol gurrun. Watandaşlar, ine şol studentler barada şol 2002-nji 2003-nji ýyllarda tutulan studentler bar, olaň mogallumlary bar. Naýdylýan gurruna göre studentlere 11 ýyl iş kesilipdir. Mogallumlaryna 14 ýyl. 3 minutyň içinde karar okulyp türmelere dagadylypdyr. Saklanan ýerim şol ýaşlyk pasiýonlaryň gapdalyna ýörüýte ýerdemelerde saklanypdyr da ol adamlar. Adama da görkezler. Şo taýdan soň türmelere o dönepem ýene bir ýere pytradylypdyr da siýasy hökmüni tutsa hökmüni. Ýöne o barada hiç kime hiç zat aýan däl watandaşlar. Şonuň üçin haýyş edýär. Şol bir kanun cezalandırılan adamların atlarını dikeltmeli. Olaryň ama devletin, halkın, milletin önüne olar rehabilitasiýa etmeli. Olaryň ýygyny galyları ya öýler bar bolsa olary maddi material kömek etmeli. Bizim borcumuz var gelecekki devlet we hökümet hökmünde. Şolary ceza beren ya şo cezalandyrma gatnaşan adamlaryň atlaryny hemmesini Süleymanyň defterine girdip, wagty gelende halkyň önüne adyl suwdyň öňünde jogap bermäge borcu var. Şola meselе hökmen. Indi 25-nji noýabr meselede olan gelsek, men şol döwür
Şubeçede yaşap gördüm. Yani şol bolup geçen wakalarym tertibinden şol mehanizmyndan hökümetin oýnaýan oýunundan bizim daşynyny görüp serede oturan adam diýdi. Saparada ýurdun daşyny, ýurdun içinde de gaty dogry bellek geçdi de KGB başlygy parlamentin başlygy beýle adamlar rahim saparadan maslahat soramanlar olur ýurdu dolanlar oturan adam. Armen başlygy. Akliyetmen şulyşan. Ya şulyş akliyetmen şulyşlar başlaşandy. Öz jogapkarçylygyny duýmadan adamlar. Şol niyaz açyrça bilen aňyrlygyna gitse döwletiň şu güne düşýäni, halkyň şu güne ýetjegini bilen seňler onu saklady. Ýogsa şo döwre olaň hemmesi wezipede oturan adamlar. Näme bolan ýetmeýän güni bar öldürçi. Beýle däl watandaşlar şol taýda niýatyň urun belgisi bar peçady ene halk düşmany, ogry, jümri şonuň halk şeýlem kadip kabul etdi. Ýöne kim olar kady bolan, kim olar karar çykarar, kimden alyrlar beýle buyrugy? Eden günäsine halkyň öňünde olar açyk çykyş aýtmalar, açyk suwt seredişligini. Daşary ýurtlardan gelsin, reportýorlar gelsin, adwokatlar gelsin, hukuk goraýjylar gelsin. Eger şo taýda hakykatdan şolaň öz aýdyşýar niýatyň janyna kas edişlik burun olan bolsa, onu materiallar bilen suwt etmeli niýatyň bilen de. Şol sözi, şol döwlet agdarşygy, terroristler näme bir görlähit niýat 90-njy ýylyň märullanıp geldi. Ýöne 2002-nji ýyl ahyrky netijesini apageyne ýetdi de şol mesele. Şo taýda düýbü kökü damary bilen gatnaşmadyk. Ol oýuny görünmedik adamlar şeýle maşgallar şeýle ýygnap ýok etdi. Irde geçdi şulardan maňa diýen geler ýa men hakimedimi garşy çykyş eder diýen bir adam kellesinde bar bolsa niýat hemmesi şo ýelgin bilen ýok etdi de para. Ene tragediýa şo taýda ýetdi. Gorkuň kindiler 19 ýyl şumaha. 19 ýyl geçdi. Kimde bir iş taýda jurnalist bolsun, ýazyjy bolsun, siýasatçy bolsun, garşy duran hiç mesele barda bir çykyp bir anyk bir ýyly giderli bir 2-3 makala ýazdylarmy, çykyş etdilermi? Ol adamlar ýekerelek görkezilmedi. Doganarnaşyna da halkary jemgyýetler, jemgyýetçiligine de. Yok Krasny Kres näçe depar onuň rezolýusiýasy çykdy. Bilýän, şonu aýtjak bolýar. Meclisine gatnaşyp ýören adam gurumoçulugyny çenli. Ben onuň içindäki ýanky şu zatlara jogap beren adamlar bardy. Smith diýdi näme şolaň hemmesi bilen personalna bir näçe depar duşuşan, gürleşen, karar çykardan rezolýusiýalar çykmasyndan emedilen eden oklar. Etmeseler ene täze Türkmenistan gurulanyna şu zatlary geçmişimizde baha bermesek geleceğimiz ýok sapara. Şonuň üçin men aýdýan. Hökmen şol Türkmenistan garaşdyrlygy çykdy diýen gününden bärik şu güne gelýänçe hemme näme jenaýat edilen bolsa halkyň we döwletiň ýa milletiň garşysyna hemmesini ene Süleýmanyň defterine salynar, onu koy ýöritek komissiýa izarlasyn, çözsün, kime jezasyny bersin, prokuraturanın sülçüleriniň üstü bilen suwda çykyp, kime rehabilitasiýa parlamentin karar bilen ýitirilen atlaryny gowşursan iýdini. Kimlen bir kanun gazanan atlary bar, halkyň nämesi at gazananymy nämesi hemmesini alan medal ordenyny mahrum etmeli. Pensiyasına çeldi. Olun goşondy. Gaty kän demeler vardır, sülçüler var, nemeler var. Ine şo tutulan adamlaryň öýlerini tarladylar da. Şolaň maşinine gelip ýören sülçüler watda. Bilýän. Onuň ellerinden alynan jaýlarda da ýaşaşyp ýören bu topor prokuror, milisiýa neme şolar ýaşaýatda. Men öýümde de bir neme milisiýa polkovnik diýdim, podpolkovnik ýaşap ýören ekende gaýşatda öýünde. O maşinleri şolar minip ýöler. Şonu alak. Bizim masalamyzda da şonu ýalmaly. Bolýa sapara biz atlary ene wagt çözer ýöne watandaşlarymyzdan haýyş şu mahallan
var olan maglumatlaryňyz uğradyň öňünden biz şulary tertipleşdirip, saýhallaşdyryp, yer we yer edip goýup, ýurda baramyzda ne taýýar material prokuraturaň öňüne goýar ýaly. Goý halkara jemgyýetem gatnaşdym, görseler nähil genosit gurnulypdyr, gyrgynçylyk öz halkynyň garşysyna, şol diktatorlar we onu gollaýanlaryň tarapyndan. Biz şu zatlardan arasalanmasak gelejegimiz ýok, watandaşlar. İslenlik diktatora hyzmat etjek, ýene de gara güýç tapylar, ýene de meheme tapylar. Yani şu zatları basıp halkara cemiyetinin öňüne çykaryp biz olary jogapkärçilikle çekmeli. Hani Pribaltika şunu etdi, illüstrasiyadan geçdi bol, indi halk arkaýyn ýaşap. Şu SSR zamanını kim KGB'de işlenmordy, kim şolara hyzmat edenmordy, kim şogulçy bolanmordy, hemmejiniň adyny yekeme yeke çykardylar. Deme gazetde, jurnallarda, telewizionyada. Soňra ömre tüňçe şolary pensiyada ýok, işem ýok döwletiň içinde. Basmalysyny bassylar, elleri gany bulanır. Yok, yani şol edarada hyzmat edenlerin özleri mahrum edildi ähli zatdan. Indi şol döwlet şumal indi ýaşap ber 30 ýyl bäri Pribaltikada barsaň Şwesiýadan üýtgeşik ýok insan hukuklary meselesinde. Elbetde ol döwletiň ösüşi dürli bolýar. Hukuk meselesinde şo taýda indi Ştadan çıkmadık ýaly. 30 ýylda düzedip, şonu ornaşdyryp bilipdirler. Näme üçin? Şol illüstrasiýany geçirenligi sebäp. Ýene 10 ýaşylan Ýewropaň baý döwletleriniň biri bolýar. Bolar, näme üçin ýok? Yani ösüş tempi şonu urkudýar. Ödem gadam ýok, nebtem ýok, hiç adam ýok da. Yani Maroblusynyň ýeri ýalyk ýeri bar. Sapara suwly meselede iň soňky soru ýene bir gede gaýdyp geler şoňa. Şu çözgüdi näme de bolýar? Çözgüdüni biz o hojalygymyzy dolu periferiýe etmeli, ýani täze sistema geçmeli, onuň ýeriň ýani şoordan çykarma problematyny seyretmeli. Onu ýakyn dikin bilen nemetmeli. Yani bitki nemetinde de bolýar da. Bir parkta ya su kän tarp edýän nemeleri şolardan gaça durmaly. O jolumyň profilini ütgetmeli. Onuň yer eýetine berilmelidir. Yer şo wagtlar berilen bolsa adamlara öz yerini çeýip şoora batyrarmydy? Maly mülkü bolsa almyrada. Elbette ýok. Ne halka verdiler, ne ödüler burada atbaşardılar. İnnem kaçıp bilseler kaçarlar. Sen bulary ataňda da, ýakaňda da, işledende de o da atlan hiç birinin öwründe olup bilmeýär bu. Jogapkärçilik diýilen zadyň bedelidir şu. Halmyradaga haýyş edip otur da, bilýäniňiz bolsa şu barada bilgi ýetirin. Şo da jogapkärçilikdir. Öz netiliniň öňündäki jogapkärçilikdir. Çağalaň öňündäki. Gorkan nilen bagana sizi hiç bir cezadan, günäden, petpakçılıktan gorap bilýän nädir? Şoňa düşünün. Gorkmayan canlar yok. Yer yüzünde hem mekşem gorkya. Yani bu gorkuyunu jogapkärçilik bilen ölçülmelidir. Ol döşüňi berip orta çykyň diýilen o. Ya etmeseňiz yataklyk yapan ýalakdyr. Şolar ýalak günäsi bardyr bu. Şoňa kömek etdiňizdir. Ya şonu ýaşyrmaga, gizlemäle kömek eden adam bolýansyň. Özüm cezasyny çeken, jebirini çeken özüň soň ýa-da sen doganyň kakan bir garnaşyňdyr. Jogapkärçiligi biz diýretmeli, islemesek. Bolýar Halmurat ştaýlarda gutaraýly biz. Mikrofonu yapıp Halmurat. Sözüň üstüne ýetiren ustadan onu gutaraýly. Şol ýanky
etdik de ozalam vatandaşlar şo bilýän zadyňyz bar bolsa uğradym diýip. Bir uju gelip başlady. Eýýam şol men döwrümde ýanky men kardeşim ýokary sebäpli parlamentde deputat bolan kardeşimi şol öz pikirliligi üçin hökümete garşy dik duran adam, garşy duran adam däl, ýöne şol hökümete garşylyklaryň pikiri bolan adam, öz ýerli bolan adamy bir gömürtük ýagdaýda şol ýogally diýerdi. Şoň öz ajalyna ölenine bular bärde inananaklar. Ine şoň adynyň familiýasyny berdiler. Indi benne bar taňry ýarkasym şonu uğradymy üçin indi ol adam şol döwür näme iş bilen meşgulandyr. On toğru nahil adamlar gelipdir. KGB agentlerim yenen birim. Onu ne Süleymanyň depderini aýan ediler ählide. Sağ bolun, ene şular real materiallar bolsa ýetişdirip durun bize. Biz okman on hasabalar, onu halka aýtmak gerekler. Biz özümüz bilýät näme etmeli ol materiallar. İkinciden saparaga sen aýtdyň da yer Dayhan şol yer Dayhana berilen bolsa ne derejelere barıp ýeter. Şuň Şweddaky o berlen aýlanyp görýän fermerler görýän, ýer eýesini görýän, gözüň owasy ýaşdan dolýardy. Näme üçin türkmen öz ýeriniň topragyny eýesi däl. Şolaň bolelyň durmuşyny görüp tapara. Men aýyň 4-üni ýa maýda gidip ýörüýte şo modern ferma bar, sagyr ferma. Şonu surat alyp şuny erte goýar nesip boldy. Ýal ikisi. Ine 90-njy ýyldan bäri 36 ýylla 70-den gowrak sagyr saklap otylar. Hemmesi adam elektron görnüşdi. Gidipdi. Näme üçin türkmenler ýok. Olaňam yüzläp müňläp hektar ýerleri bar. Ene şonu aýtjak boldum. Vatandaşlar edilmeli işler kän edilmeli ondan kän öňmüzde ýöne şunu halk bolup etmeli. Bir adam, 2 adam, 10 adam, 100 adam işi de. Ol her birimiziň işimiz. Her kişi öz başarınca işini elinden gelen işini etdi. Onu etmejek iş ýok ýa çözülmejek mesele ýok. Şonu aýtjak boldum size. Hormatly vatandaşlar. Ondan hem sapara şu ýerde jemläýin. Bor Halmurad aga. Sağ ol geleniň üçin ne bize mazokdan näre kimi çykyş etmäli. Bugün akşam ýaşlar ama çykyş ederler ikimiz birer ýadatjaklar bular. Ay bolýan çağırsalar hökman barar. Näme üçin gelecek ýaşlanky döwletem hökümetem hemme zat çağırsalar höwes bilen barar sapara. Bolýa sağ bolun illeşler sağlykda görüşelim. Vatandaşlar sağ oturun, sağlıkta görüşelim. Hemmeňiziň öňünde sağlyk.